Gowam, gel, gel, gel abi. Saç alýanyňmy aýdyn? Hawa, hawa. Näçeden alýaň? 20 manat. 20 manat? Hawa, hawa. Bolar, geläýerin men. Ya gel gel, garaşaý gel. Bäş bir geläýerin. Ýok, garaşdan alýan. Alýan, ben 20 manat. Ýok, bolar, gelerin. Tüweleme inim barmy ogry? Bar ol, bar, geldiňmi? Geldim inim. Inek getirdim. Näme etdiň? Näme, saç? Näme saç oglum? Ýigrimden alýan diýmediňmi sen? E, jan dogan men şu saçy diýdim o, bu saç diýemok. Muny näçe aljak?